Yararlı. Sen karıştırmadın değil mi? Yok mu? Gel işte oturayım. Böyle. Gel. Geç otur. Sağ ol. Sen sayla ver. Ne bileyim ki? Sağ ol. Ne mi yesin else sarga yaydın mı? Bugün kötürşük nemen şanlı? Ay belli bir zadım yok. Yöne seni göresim geldi. Ha, On sonra beydip hemişe yaydan man sarga ver deyip durur mu durmar mı? bah. Elimde pul var baktı. Sana hiç tadı kıskanısım geldi. O ne mi dedin? Yaradı mı? Oğdan dağını. Dostum xanın aydı şiali bugünlere dolanıp gelmez. Bu saatlara yat dolar. Yöne hazır kıpırsadı mı? Yattan çıkmayacak olmalı. Yatlamalar hiç olmak için. Mangağdanı. Sen kovsunum nasıl? Nesip etsin. Sağ ol. Köp sağ ol devlet. Yaranını öğrenşe. Hey sen verersin de yaramaz mı? Ananı näme burada sargacak konsan sargaly? Barmy mümkün mü?
Näde geldik? Akşamlık yarandıram. Ha? Saň iş bolmadyk bolsa ma bolýar? Gatygy bolla, köp sag ol. Bolýa boljaman, sen göwnüň yaran bolsa bolýar. Erti görüşerizmi? Nesip bolsa. Habarsyzlyk bilen garaşýan. Sag ol. Telefon nerede? Çüğümde dayaňam. Durup görmeli boljak, duraýan. Berdikine. Oğlum, kakan ağır yatır. Hastaneye alıp gittik. Neredesin? Dost kakan ağırlaşıptır diye. Ejen seni gözlep maňa jaň etdi. Ara dedi ya, Allah elin o. Ne muluk? Görəýän. Devlet, oğlum, men katalat etdi ya. Nerdeydin? Hocamna bir jogap ber daro. Çança xatxana geldi otmağım ol. Baryan, çıkar kalmış. Baryan. Vah, kalkıncan içeydim ben. Bardım da gittim. Han görsün. Dur. Hovuz barmadan neden şurada? Ha, ne mi oldu? Kalkım yadıyla bu mu? Cevap ver. Kalkın halat edip bilmediler olmaz. Hayırlı. Gece. Kalkın. Sen nerede oldun devlet? Nerelerden tepmiyorsun, cevap versin. Kakan sen neçeler zorundu? En tep geçtin sen. Men sana neçeler zan ettim. Kakan zorundu demin ne yapıyor ka? Yarın ne bolsa Gelice durun koşuştur ya gence. Bilen kovdum, yarın durun, ne mi çürçüştüm? Alo. Dost, yatırdın mı? Yatırdım. Dayda az şuma durdum. Geldi mi hemen kapıyın kakı otuyor. Açta eşten okmay. Öyle geldin mi? O da aşkı kapıda dur. Bolaçtan. Ne yapmış geldi kardeşime? Neyim orada? Esselamu aleyküm. Gel dost. Qo, gel dost. Gel geç dost, geç.
Aybo. Gellos. Öýüň içinäme garangy gatyp tümlükler. Ejen da bilen aýry ýaşarlyk bar eken seňe. Ha Allah. Hanjan. Bir hil dünýeden soňuşup barýan. Kakam janydan soň hiç tada höwesim ýok. Nämen diýinden ýeke. Maşinamy satanymdan bäri Güljemalym öňküleri ýaly göremek çaňlaşyp gurulşaýmasek dost. Görüşmem baramdy. Döwlet. Sen beýdi pista gadanmaýan dost. Deva wagt gelende biziň hemmemiz ölmeli. O kanun dost. Sen ölüm bardy näme bilýän? Sen ölüm bardy näme bilýän Ayhan? Baryňda kyllaymaň başyma. Men halysy kalym dost. Kampa hayır vaka Gülcemal'a öýlene aýmerlim. Ne üçin öýlenmedim? Bolmanly çağalam gelinim bolardy. Edel beýle ýeka bolmazdım. Bu wagt näme? Bu wagt men diňe ruh görýän-o. Iştýanmy han? Diňe ruh görýän-o. Owo, ana näme dost? Kä wagtlar aýnada datdy. Arkamdan bir zatlar geçikdi. Gözüme görünýär o han, näme alamaty ol? Ha, aýt dost, näme alamaty? Gözüňe gelýär şo zatlar o. Döwlet. Olar ýaldatlar pikir etip görmediler. O Güljemal öýlenmedim diýibem gynanyp oturma. Bilip bolmaz belki Allah Taala seni bir erbetliklerden zatdan sowundur. Kim bilýär? Goýsana ýa wara. Güljemal öýlenimde näme erbetlik bolsun aý? Senim diýäýän Ayhan wara. Bah. Bolya. Men ýöraýyn. Ejemiň hem iş wagt tamamlanıp barýar. Ejemi alyp gaýtjak buň kakamyň anaşym nerjek bolýar. İşiň bolmasa gelsenem. Ýok Ayhan. Kabul bolsun. Oğuz men öýde galaýyn. Ýöne han. Oh. Näme pikir edýäň? Aýdym şol bilermi? Bolardyň. Eger ihlas bilen ýapysam. Ýönefen bu bolup ýöşüňe näme bileýin? Bolýa, sag bol. Güljemal gowmy? Salam han, gowmýardylar. Hawa, ýaxşy, bilen Hudaýa şükür. Ýangy çyp barýakam tanyş görüp geleýdim. Ay bolýar da, bizim joralamyz bilen oturmana geldik. Bolýa, sagman diýjalyň. Bolýar, sag ol. Güljemal. Sen bir beýtmellerinde. Döwlet sanatdary. Mene geňem görmedim dost. Men onu öňüme eşitipdim han. Ýöne men eşden adamma inanmamsoň, çynda gaýgaramedym. Geň bardan aýdy, belki netibe derler. Aýdypdyma gynanma diýip. Giňelsegem, daralsagam boljak iş boldy dost. Gynanma dost. Sen gowsyna münasip. Ýöne ol bile boljagyny söz berip taýdy. Dost beýdi oturmadan o. Hemmek bile teredi. Ay bolýala. Hiç kim ýok görnekde.
Döwlet. Döwlet. Nire gitti? Döwlet. Barza sıra hiç. Hey Döwlet. Näme şoň elliňe? Alat etdim. Alat etme, hiç kimin görmeýän ýerine ýeke goý meni. Han betedin ne? Beyde oturmak hiç daha çöder noktan. Maňa näme boldy das? Göz açyp ýumurtalymyň içinde öýüm boş galy. Ne edip bu ýagda uçurap bildim o. Han kakam, han ejim, han doğanım, nirde olar? Göresim gelýär han. Dost, jogap ber. Hey, jogap ber bilýärmi? Boljak zat boldy dost. Özüň günäkarlap oturmagdan iş bitmedi. Ayağa kal. Durmuş devam edýär. Durmuş. Durmuş ama. Muňa diýen görüňmi? Betesen o. Halis doýurduňlay. Bir erkek ýaly bolsana ho. Haýsy bir durmuşyň urusy üçin özüňi bir gamgy sabat oturjak. Galdyra ýerinde. Erkek bol, mert bol. Eğer onu hele ýaly nala oturmadany. Näme kakyn bar hylasyň puzy çykarjak bolýam. Kakyn bar awraýyn sen dowam etdirdin. Sen kençiliň edilip men halis boldymy? Näme bolýar sana? Näme enken? Kim seni erdi bir tutsun? Kim seni doğan bir tutmalı? Kim seni oğlum diye bir tutsun? Ha? Cevap ver. Aysana. Şu günden şeylek geçmişi yattan çıkarırsın. Düşünüklü mü? Bile geleceği öğret başlar. Düşündün mü? Üst başına da teredin mi? Ertir sağdan neler getirecek? Haydi bilen üstünü işler. Ananım senin sözüňe, ananım kara gözüňe, ananım senin sözüňe, ananım kara gözüňe, yürekden begenipdim, yürekden begenipdim men, sana duşanımda lele. Gülcema,
الجمال Bär oturman ara gowy ýerekine ümsümjek. Hawa. Asuda ümtümjek ýere. Dağın hawasy. Arasda hawa bolýar. Ha. Köprek gelmel bärik. Olaşa. Sağ olas. Köp sağ ol. Janyň sağ bolsun. Gol bereň üçin. Ömrüň bolsun. Janyň sağ bolsun nas. Ýöne näme üçin men? Men ýerime başga bir ýerem bolurlar da. Näme üçin kömek etdiň bana? Düşünmedim. Näme üçin bana kömek etdiň? Näme sebäp boldy? Bilmedim. Sen. Ýuwaş-ýuwaşdan batga çümp barýanyň görüp belkem el dodasyň gelendir. Belkem özümde awa ne bolmaly üçindir. Aslynda telesen Allah ýüregime salýar dost. Allah Taala beýneden howar etmejek bolsa, dige bolýarmy gerek. Şona bar zat bolup gidýär. Dogry aýdýaň, men näl bolup durnaý han? Men näl bolup dur? Geçmiş goýbardana dost. Senden ýagdaja geljek ýatyr. Düşünýärmi? Ba, gelmedi raýby. Hal men ýakyn görüp geleýin. Otur sen ýekejemint. Hanım gelmedi. Men burada şerik çıkayım. Bugün hava soğuk olacak. Hava. Oturup biler mi? Geçin. Oda goýarýaň. Oduň maşyna oturmany goýarýan. Hawa, menem dostuma garaşyp oturýan. Menem jarama garaşyp oturýan. Gelen ok. Eline malan ok. Men adım Döwlet. Menem Bäwül. Tanşan mörensen. Menem Şat. Ýalňyş düşünmäň. Ýöne men sizi bir ýerde görýän. Şulaýdymy? Siz aýdýaňyz dämi? Hawa. Tuweleme, gowy aýdýaňyz. Sağ olun. Siz gatawadym. Düşünmedim. Hawa dost. Eger öz diýenliňe anantaň dost, porta diýelen berme. Ýöne öz diýenliňe anantaňdyr. Bolýa. Näme üçindir men siziň owdurlygyňyzy özüňiz aýdasym geldi. O täsir etdimi näme? Bilmedim. Ýöne näme üçindir menem size gaýta ol beresim gelmedi.
Bolmasa maňa söz aýdyp gaýta ulalmadyk adadyr. Aşık yürek darık yar, gülüm seni görmene, oğlunam seni çağırıyar, bakıdı uğran sırmene. Aşık yürek darık yar, gülüm seni görmene, oğlunam seni çağırıyar, bakıdı uğran sırmene. Bayına manzukta kanım, göz kıldırıp bakkanım, salağasın kakkanım, gülüm be gülüm. Kanam gılgıldırıp bakkanım, salağasını kakkanım, gülüm be gülüm. Cemalına zar oğlun, bir jyp almana, diňe men üçin oğlun, gelmedimin seni yanıma. Cemalına zar oğlun, bir jyp almana, diňe men üçin oğlun, gelmedimin seni yanıma. Bayına manzukta kanım, göz kıldırıp bakkanım, salağasın kakkanım, gülüm be gülüm. Kanam gılgıldırıp bakkanım, salağasını kakkanım, gülüm be gülüm. Assa basıp gelýärsiň, meni ona goýýarsyň, keýil gyryp bakkamda erkim ellen alýarsyň. Assa basıp gelýärsiň, meni ona goýýarsyň, keýil gyryp bakkamda erkim ellen alýarsyň. Bayına manzukta kanım, göz kıldırıp bakkanım, salağasını kakkanım, gülüm be gülüm. Bayına manzukta kanım, göz kıldırıp bakkanım, salağasını kakkanım, gülüm be gülüm. Bayına manzukta kanım, göz kıldırıp bakkanım, salağasını kakkanım, gülüm be gülüm. Kanam gılgıldırıp bakkanım, salağasını kakkanım, gülüm be gülüm. Nanayda iň süýç tagamlar istaýdy. Bolýala, tenem. Bolýaly tagamlar o. Hadi atyp görersiň. Bir mutturan jaňyl. Bar sen bar ya bar ya. Alo. Alo, salam Döwlet. Salam. Kim käw? Men Güljemal. Senden jaňa garaşmanmyn. Men belgimi nerden tapdym? Borla zatlar wajyp del. İkimiz görüşüp burlaşyp bilerdiňmi? Bah, o nähili wajypdy? Görüşmäne hiç kim sebäp görmä. Näme üçin ede? Seni göresim geldi. Sen bilen geçen her fırsatymy men üçin bulgan ýatlym. Seni ýanymdan çykaryp bilemem. Gel kim düşünje. Beýle. Esdady başdan başlar. Kim ol? Şol toy üçin jaňatdylar lan. Hiç tasarlamadyňmy? Mümkin birmin.